ilkinci.com Öveling bilen gur emme sagatlamy Sen bilen oyanıp sen bilen batayın men okulara Goy söýgüýmiz ılham bolsun başgalara Doğru wagtda, doğru yerde sana duşanyma Müň şükür Sana nämeşinen hoşmadım kam Bagty gözläp ýörkem Men söýgänini paraşdymken Geldim ütkedi dünyam ütkediler Ödüme göre ýatbol Bu durmuşy ýalňyşy bawalsa Dide ýatsam Senin yüreğime döneyim Sen menki, sen yüreğim men ödeyim Senin görüşüne döneyim Sen menki, sen yüreğim men ödeyim Sen çındalam hatsın Görýän mende has şuňdaky zatlary Kellem bilen oňuşmadyk wagtlamam fendäri diýip gujaklaýan Aýsana nädip çylaýan maňa Bu söýgü dälle näme Men göz ýetirdim saňa duşmak tötenlik däl ol Ýolumyzda diňe gülläldi kenem känmor ýöne möhüm däl o zatlar Sen ýalymda kaň Saňa nämeşinen hoşmadım kam Bagty gözläp ýörkem Men söýgänini paraşdymken Geldim ütkedi dünyam ütkediler Ödüme göre ýatbol Bu durmuşy ýalňyşy bawalsa Dide ýatsam Senin yüreğime döneyim Sen menki, sen yüreğim men ödeyim Senin görüşüne döneyim Sen menki, sen yüreğim men ödeyim Senin yüreğime döneyim, döneyim Sen menki, sen yüreğim men ödeyim Senin görüşüne döneyim Sen menki, sen yüreğim men ödeyim ilkinci.com Bagtly insany görse özüm ýadyma düşýär Çyn seni kimse ýürdi Bu durmuşda aňsatda Bu zatlaryň baryny Senim idilmeň ýaly bilýär Gözlem bakışı Umid hem heves berýär Ýöne del Arkama kanat bolýar Uçasym gelýär Sen bilen giň ummana düşesim gelýär Sayla diýseler Diňe seni saylar Söýme diýseler Onana ýaşamanyn Tinki bolmakdan Başga zady bilen ok men yüregim Yüregim Sayla diýseler Diňe seni saylaryn Söýme diýseler Onana ýaşamaryn Tenki bolmakdan Başga zady bilen ok men yüregim Aladam kim gaýgym ýok Eger
bir yana gitsem yüreğim hiç durunu çağıryan yalı kullar Mana tarıp kalgayan yalı Nasıl yan senin için sevgiyi bilen yolumu göryen beğenyen hem dayanyan yaşamak için dem almak için men bir seni seven sayla deyseler dine seni saylar sevme deyseler onana yaşamanın Tinki bulmaktan başka da bilen ok men yüreğim Was a little bit lost before you found me. Looking to the sky, searching all my life. Every single moment there's a heartbeat. Lie awake, dreaming of a miracle. So step into the light. I wanna know that I'm yours tonight. I wanna know that I'm yours tonight. Oh, so step into the light. I wanna know that I'm yours tonight. I wanna know that I'm yours tonight.
masan yar adam kärsidik. Talamdan masan yar gowlugyň bary. Talamdan döräpdir mehir diýen zat günüşe talamdyr mehiriň nury. Assalamu alaykum edid adamlar, hormatly mehmanlar, edid watandaşlar, hemme jaňyzy şuňky toýly günde ogudan akşamda hoş gördük. Hoş geldiňiz. Gelen döwlet diýipdir, mehmanlar isleýäňiz açyk boldun. Ana bu 2024-nji ýylyň noýabr aýynyň 1 güni ine keramaty köndürgün toprağymyzda, ýagny ädemimiň pirlemimiň ýaşap geçen topragy goýun 361-li keramatly toprakda bir il arasynda uly hormatdan, uly fiýlygdan bir fiýlen ýanmasyrda. Agdy bir ozokda, döwletli ozokda uly toý toýlayan İşalbay fırın agdy bir ozogunda mehmanlar bir uly toý, uly şatlyk, uly dawara. Ine döwletli ozogy gelin geldi. Ine has togurty Aşyr agamyzdyr. Ýökül gelden söýmediň döwletli ozogunda mehmanlar bir ajaýyp uly toýlaryň biri. Mehman ogullary, Igoryan perdentleriň biri. Urwanjan onuň saýlap, resip toý bolan ýarym keýiň durmuşynda iň bagtly güni, toý güni, durmuş toý, nikah toýy. Ogudan ýaşamyda, bagtyar ýaşamyda ak ardulamy ýollaýar Allah'an bagtly ortanlar. Agdy bir ýaşatanlar gelin ýeliniň aýagy düşün hyzmaty buyurtun. Şu agdy bir ozogy, döwletli ozogy diňe toýdy keleri. Toýdy günleri kän boldun. Indi merhabanlar ýene sanja tekonton sanja minutlan ogudan ýaşamydy. Bagtyar ýaşamydy öz aramyda ajaýyp aýdym sadan asyrnalar merhabanlar ogudan bir totlanmazda. Ýene bir ýolum türkmen toýlary gutly bolsun. Bitmiş. So. Ine mehmanlar iň bir ajaýyp ogudan purtatmadyk gelip ýetdi. Ine şuňky dowlat baramydyň fedatkärleri, toýxanamydyň gotagoly ýadarhaýadyr. Ýerlimizden öňtürýär, şafak salýar, ajaýyp aýdym sadary ogudan ýaşamydy, öz aramyda garşalýar. Görün goşa ay gelýär. Görün goşa gün gelýär. Bir-birine münasip urwan bilen keýik geldimiz gelýär. Ogudan ýaşamydy, öz aramyda garşalýar. Berekellah. Wefa geldi. Canım her gün küýseýär sen ýanyň, günni görmesem ýok hanım sen üçin, ýaňlan ýar seýsagym, ýar ýaryny goşsaýbyn, bile sürüň baqy döwrany. Sen barlığında ýaty, duýan sen barlığında bakty, men bakty, biz bakty, söýünler elmudan bile bakty. Dünyam sen barlığında ýaty, duýan sen barlığında bakty, sen bakty, biz bakty. Söýünler elmudan bile bakty. Aç. Yarım söýdüm seni içinden aşa. Allah ömür versin bize, men bile uzak ömür bakly ýaşa. Yar ýaryna goşsaýbyn, bile sürüň baqy döwrany. Dünyam sen
baktı sen baktı biz baktı Söyünler elmadan bile baktı Dünyam sen bağlığında yatıp Dünyam sen bağlığında baktı Sen baktı biz baktı Söyünler elmadan bile baktı Yaşlarımın şanına tanz ediyaz Ovadan aydınlar devam ediyaz Acayip aydın kaldı ya. Vefa geldi. Gelin doğumdur toyumuza Baktın donu bize Toy toylani bile bile Şuğun aydım saz bile Gelin doğumdur toyumuza Baktın donu bize Toy toylani bile bile Şuğun aydım saz bile Урвансан, балкон, брат! Твою мотовался! Бugün невозможно унять твой! Я все балконся, твою мотовался! Спасибо! Ay молодцы, berekler, vefa gelir. Спасибо. Bravo, berekler. Canımız sağ olsun mehmanlar. Dedek salgın durulmaya aylaya. Durmuş orada bir danana saylaya.
Türkmen ähli dadyn toýa peýlige. Gögünlerden gam osany kowalyň, gadanalmazdyň toýa bolyň. Ene mehriban adamlar, elini ikmallar, hemmemeden şayat bolmamızda, oğudan arzularım, oğudan aydınların aslında, bugünkü davaramızın sebepkarlarını, aşırağımızın, yüfekül gelinecemizin göz kuvaşlarını, kurbancan bilen, keyik gelinimizi öz aramıda karşıladı. Tuğulmen azayı portotomuzdan, oğudan portotomuzdan mehribanlar, mağdiyar yaşamız ine bizim aramızdan, ini merhabanlar Türkmen ağanana şeyle toy başlandı ödünün bir iyisini başlandı ödünün il yaşıtının ak patatıyla başlaya bizim şol depte sorup Doğru edin mekancan nış fırsatta şol asılı verip yağını bir hayırlı işi yaşlıların ak patatıyla başlamak devine yerip Türkeş Moğoliyme ul hürmetçilen davarabada mikrofona çağırılın Türkeş ağa Türkeş Moğoliyim gelin ul hürmetçilen Şukurtatta sizi davara mikrofona çağırıyaz. Toyduruktu olsun. Bir govarduları beslet, davaramada açıp verseniz başına. Sağ olun. Naşun, işam ayıplan maşkalatına ulu toy, ulu davara. Ona mesela sevapkari, kurban bilen keyik gelinimizin durmuş toy, onu kutlayan, toya maşık deyip ilan eden, mihmallar toyu kovadik geçirelim. Türkmenistan'ın belli bağışçısı hazır Kul Murat Fadil gelir her vakitten toyları açık deyip ilan eden. Toyu kuvvet geçirelim sağ olun. Vakitli olun. İndikili şuğullar ikide oğlu aktıkmasın. Bravo, berekelda. Hinem yüzlerin oğlan kalpları mehirden doluyun. Hididilleşör, mehvan, vatandaşlar da baramız neyme sağınca tek ordorda açık deyip ilan edildi. Yeni bir yodum, hulun toylayan, Hicamba İftar'ın adından mehvanları hoş geldiniz. Safa geldiğini diye dögletteyim, ağdı bir ozo geldiğini ortada bağırdayım, nadı dıgmatlardan Qatar kayın iyi soturmağını da isteyenlerden amasık olmağınıyım, harda o diye. Yine davaramızı yürüyte Şubat toyun şanına yanlanacak, oğudan söygü aydın bilen, devam ediyat ana şol aydın atsında, Kurbancan seni öz ardımanın bilen, öz sögür yarın bilen, söygü tansında, yani valiz tansında görmek isteyiz. Yürüyte yaşların ağ partinin şanına, beşkur aydın şeyimiz, Wepa geldi devam ediyor. Azayıp söygü aydın mı? Tamam. Ya Moğoliyim ayçıyalı. Türkmenistan'a belli aydın şeyimiz geliyince men azıcık güyüm yaptırayım. Ama söygü tansına çağırıyan. Olsam sen erteki, sana inanarım men belki, men seninki sen menki. Neden hesap önkü, ütgödü dünyanın renki, sen meninki men senki. Sen meninki, yüreğimdeki, seni övmek için men içimde tüken. Sen meninki, yüreğimdeki, hemmeden kolayım olan sen meninki. Yürüktü sonra gezerim sen ora, sonuna çenli gideli bilece yürek. Bana sen söygün bilen vardığın yeter. Söyürüm seni her günün küdün beter. Uanırıp ene atanı, bolup kal canıma can. Olayın ömrüne mani, men sen tayın gel cana canım. Sen meninki, yüreğimdeki, seni övmek için ben içimde tüken. Sen meninki, yüreğimdeki, hemmeden kolayım olan sen meninki. Meşgul Wepa geldi.
canıma can Olayın ömrüme mani Min sen tayın gel cana canım Sen men yeken yüreğimdeki Seni ömür için ben içimde tüken Sen men yeken yüreğimdeki Hemmeden kuvvet olan sen men yeken Sağ ol Sen men yeken Kurbancan baktı onu. Hoşça kal. Bravo, bir el çarpalayın mı yekmaları odan fırsatlar için? Soğukun mesafesi yer mehmanlar. Yürüte yasamadan ak baktırın şanda. Yine toymazın sebepkarları. Urwan keyik münasip ordunuza geçip ornaşık oturmakın ruhsat veriyoruz. Kemme yekmaların adından. Yaşları arkaya oturuyorlar ornaşıyorlar. Bir de odan adolarla devam ediyoruz. Yine oğlan fırsatlarımızda baktiyar yasamada en azayip ardolumı diyor ya Devran. Oğlan yasamada baktı oturlarım, hakkı bir yaşadanlarım. Örce günlerin dine tüycülüğü, baktiyarlığı ve tenbekliğin büyük bir vardın dile ediyor. Asrağımızı İpek Gülgün'le cemeden mutlamak siyasine şuun ki şanlı güller bilen. Kemişe İşan Bayıkların devletli kapısından devletli işiğine denge toy deyip ayetlenmekini tüysürüğümüzden dile ediyoruz. Toymazın sebepkarları Urwan keyik size uzak ve bağıttan doldurmuş ardı ediyoruz. Kemişe birek ardıularını, birek umutlarını amala sırıyan durmuşa geçiriyen cüvütlerin hatarında olun. Arkayın ornaşıkta oturun. Davaramız olsa Nimekancan nikah şahiyatları çağır ayali. Olu hormatlı. Oğudan fırsatımızda mehvanlar davaramıdı haq tekrarımın desber azayı bardoları ve devam ediyetinin davaramıdın sebepkarlarının mehvanları olmalı. Yani ülünyen gidimde Urwancanın mehvan dostu toylum rahat olmalı. Şorfanım yenimde keyin zorutu terbi olmalı. Şayat oğlun şayat kıyı davaramıdın ilkin fırsatlarını azayip ardolungudu ağ ardolungudu davaramıdın oğudan fırsatlarını beyan etseniz. Hani gelin nikah şahiyatlar öylenyen gidin dostu gelinimizin jorası. O vardı ular, o dilekler sizin bilen. Başla. Urwan dostum keyik gölen bağıtlı yaşı. Gereken atırın ardolungun hatır oldu. Hoşçakalın ya sizin martalarınız xas olsun. Toylu selvi kengidem yaşları qolayrak çağırıyat bir yadigarlık sureti çölük edilişi minutlar yatla durur yalı. Yine de vara hizmetinde olyan Pena Foto Stüdyasının Bayko Foto Stüdyasının hizmetinden teydalat nikah şahiyatlara yadigarlık sureti çölür. Yine uğudan fırsatlarım meşgul Pena Video Stüdyası yadigarlık yanlarında kaldırıyor. Yine Mekancan kimin oğut veriyat elbette Dünya edimiz Urwancanın mehvan kılaatlaşlarına veriyor. Oğudan fırsatımızda 9-10 yıllap ak mektebe katnan mehvan kılaatlaşlar yigitler gıylar olmalı. Olu hormatlar mehvanlarını bir ayrı teyinlikte davaramıdın ilkinci azayip fırsatlarını öde aramda çağırıyor Devran. Gelin Urwancanın kim klasdaşları, bilelikte de hurmatlı moğollimleri, bilim ustaatları, toymadan ardılı meyikmanları, hurmatlı meyikmanları. Gelin bir cem olan olsa, ardılar tayin olsa beyan etmekliğine de xahiş ediyoruz. Hele kim moğollimlerin adından ve yaklı klasdaşların adından yaşlarımada uzak ve bağlı durmuş ardı geçecek hurmatlı ardılı meyikmanlarımız. Size ulu hurmatıyla davara mikrofonuna çağırıyoruz. Oğudan fırsatlarımızda mehvan kılaatlaşlarımızdan ak ardoları bilen davaramız devam ediyor. Aylar aylanıp dur, yıllar geçip dur. Bağıt yoluma da yalkım tasıp dur. Bugün yaşlar akış kümeyin uçup dur, kılaataş oğlunlar, kılaataş kıyıdlar. Bir mahal yüdükte iki cizіктiniz. Küçücükten iyice çıktınız. Bugün kıyı çıktınız, yigit çıktınız, benim bir mahal kıyım kılaataşlarım.
Tide ardı vadiyat yaxşıdan yaxşı. Yigitler halı bolsa qıyılar oňnaňşy. Bugün wasbeyleýän şahir hem bagşy, qalatas oğlanlar, qalatas qıyılar diýen şahirimiz. Ajaýyp bir toplamada mehman qalataslardan ardyglary bilen dawaramyzdym. Dowam edýär. An gelin gele hormatly mehmanlar, mehman qalataslar, kimmäňe de hoş gelipsiňiz diýär. Başna. Qalatas pahluwan. Qalatas bagtlyol bagtlyas. Qalatas bagtlyol bagtlyas. Qurbandan qalatas bagtlyol bagtlyas. Hoş bulduk. Qalatasın bagtlyol. Qalatasın bagtlyol. Bagtlyol bagtlyas. Qalatas bagtlyol. Qalatas bagtlyol. Qalatas bagtlyol. Qalatas bagtlyol. Hoşallyk diýär. Qalataslarny kimmäňe ýaşlara golayrak çagyrýar. Üçe surat etşelýär. Urwajanyň bal toýuny gaýtalanmajak günni ýatlap durar ýaly. Qalataslar surat etşelýär. Enine qalataslar. Surat etşelýär. Soň sizden ýerinde bir haýyş bar. Dawaramyzyň sebäpkärlerinden alyp tas meýdan çamyda gelsen gal. Toýmadan kemme mehmanlaryny, bu ajaýyp günni toý eýelerini, Işalbaýyklaryň şatlygyny tans edip paýlaşmak isleýärler. Hemmetini bilkädir tas meýdan çamyda çagyrmak isleýär. Ajaýyp bir toplamydan, oňdan bir toplamyda şunuňky dawaran toýun hyzmatyna bolýan meşhurdy hyny aýdym saýbal Türkmen esradadan dowrda turan ýolladym. Wefa geldi. Ajaýyp aýdym sanlary wefa dawaramydy dowam edýär dowra. Almehmanlar, gudalar sizler tas meýdan çamyda çagyrýar. Bir tek ardy aýtmadyk, bu aýdym sanlary bir degişi däl diýip oturmaly däl. Kim Twitter'den şahatlanmağa gelen olsa tas meýdan çamyda gelip tas edip bermeli. Hemmemiz tant edýär. Assalamu alaykum mehman adamlar. Akşamınız hayırlı bolsun. İşteňizde açyk bolsun. Qurbanjan dost bagtly bolun. Goşagarraňyz beri aşan o. Tant. Min bir gyza habar attım, kolumu boynuna attım. Bay bay görünenin gowy. Ol gyz maňa garamady, tüdü maňa yaramady. Bay bay görünenin yaman. Ol gyz maňa garamady, tüdü maňa yaramady. Bay bay görünenin gowy. Hakemiyane saat edýär. Gudalar, komşular. Emme doganlaryň dostlar. Doluqlary ýalmalardy, ýanagynyň meni wardyr. Bay bay görmenin gowy. Ahyry diýjegim diýdim, ýürekden süýgenim duýdum. Bay bay görmenin gowy. Ahyry diýjegim diýdim, ýürekden süýgenim duýdum. Bay bay görmenin gowy.
böyle geyik geliyor. Eyvallah eyvallah yarışıp dur egnine. Maşallah maşallah öyle söyle bir sana. Eyvallah eyvallah görürsün gelip ölüp arayan. Benim ağalım kaçları 18'dir yaşları. Doğdulgan barlanın dam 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 ayda. Görürsüme Dubai'da görürsümüm Şutay'da. Yaktı da yıktı Akbey bana taraf bakayda. Doğru bir ballıdır ya benimki maşallah. Tici şirin şeker söyleyine benimki valla. Görürsüme Dubai'da görürsümüm Şutay'da. Yaktı da yıktı Akbey bana taraf bakayda. Yakar yakar on nedin, o doktor on nedin. Ne kiriş ne bilen, Allah'ına benim canım. Yakar yakar on nedin, o doktor nedin. Ne kiriş ne bilen, vakamına canım. Bak böyle geyik geliyor. Eyvallah eyvallah yarışıp dur engine. Maşallah maşallah öyle söyle bir sana. Eyvallah eyvallah görürsün gelip ölüp arayan.
Good sound. Bravo. Спасибо. Hoşçakalın Kudriyaz. Yakıman adamlar. Yine toymadan ikinci aydan sağlarını. Urfa geldiğim şeyde var şağalana. Şahatlığı vesile başladı. Demek bugün bu toymaz. İlimede toydan yani en goğ toyların biri olur deyip. Arkayından menen aydı biliyatını. Hem Mehmet Öğret hormatlı olmadan geçip onu sıkıntırıyaz. Bir de olsa acayip arzuları beslep davaramıda devam ediyaz. Yine şu oğudan fırsattı. Berekeler. Var mı Nikan? Acayip fırsatımızda, oğudan fırsatımızda devran hindi kim gurur diyaz. Elbette devletli maşkalan hormatlı täze qarındaşları, budurlar, yani kıyız tarafın vekilleri. Ullon toylayan, ijanay farang täze qarındaşları, täze budurlarımız olmalı. Yine şoň kuunda bir aýratyn, bir tydygdan hormatdan peýdalenen mehmanlarymız olmalı. Ol hormat bilen bagyt toylayan, ak bagta betenen, keyin en ýakyn mehmanlaryny ol hormat bilen öz aramda çağırýar döwran. Han gelin. Keyik gelinmeden toya gatnaşýan mehmanlary, ýagny İşanbaýewlaryň hormatly täze qarındaşlary, kıyız tarafın vekilleri. Hemmäňe garaşýas. Budurlar. Üýjek ýaşlar gutlaly. Han geli hormatly mehmanlar, gadyrdan budurlar. Hemmäňe garaşýas. Ol hormat bilen Ağardoğluğuday, azayı bardoğluğuday, oğudan fırsatımızda beyan etsem. Qarnaşığa çeyki maskalam. Toyda vara beslep bütün dünýäni. Maşkalalar budurmuşda başkala ağdı beylik bolsun, onun büniyadı diýä şahir. Şoň üçin neşe oğudan fırsatda budurlar sizin hemmäňizi ul hormat bilen davaramyda mikrofonna çağırýas. Toymada hormatly mehmanlary, gadyrdan budurlarymyz. Ýaklyňyza hoş gelipsiňiz diýär. Siziň hem toýlaryňyz gutly mübarek bolsun, guduşylyk gatnaşyňyzdan dowamly bolsun. Gowy arzular sizden başyndan. Çıkan bagtly. Sağ olun, şu günden başlap, Kadırdan Kudamız. Sizin geliniňizin ayağı düşsün, madama hizmet buyursun. Allah can kurban bilen bile gülüp, madama gülüp ömürleri gülkü bilen yaşasın. Gülür yüzler solmasın. Öýüňizde döwlet bilen gelsin, alan geliniňiz Allah can kuda. Ecem bagtly ol, elmedam gülüp gel. Kek, şuň küçükden durmuşdaýyň bilen gyzygyň gutlaýan, durmuşyňam şuňky ýaly owdam bolsun. Iň bagtly, döwletli, tahtly geliň biri bolgoýsun Allahjan. Kek, Qurban, bagtly olun, madam güler ýüzüňiz solmasyn. Kur'an keyif bahtı varım, elmi dama bilir yüzünüz solmasın. Oy sizin bedevatınız durmuşunuza hiç kaçan bitirmesin. Keyceke bahtı, keyceke bahtı, keyceke bahtı. Kek toylara bagtly bolsun. Geline ver. Berekeler. Hoşçakalın Kudriyaz. Soğuklar gowşurlýar. Gudularyň adyndan davaramydyň sebäpkärlerini. Yürüýte täze garnaşlary, täze gudularyň adyny bagtyar ýaşamyla ajaýyp toý soğuklary. Berekeler. Hey gowşurlar bilen gowşurlaýan toý soğuklar. Soğuklaryň güçlü soğuklar.
Budalar soğukatlarımızı koşuruyor. Soğun üyüşüp yadigarlık surata da düşüyor sevmeğinde. Avaratı ve akadlarını kolayırak çağırıyoruz. Adamlar, hurmatly iqbalar, ähliňiziň işleýärleriniň açyk bolmakdygyny belli toy eýleriniň adyndan aýratyna millet saçak başynda siz mähribalary göňüne jaý hyzmat edýän Olya toy hyzmatlarynyň adyndan tüýtürekden ardy ödýäsine bir ýola. Ähmanlar toýlama, işleýärleriniň açyk bolsun, iýibi oturuň. Enen döwra, dawaramydyň toýumydyň eň bir ogudan portotlar, ajaýyp portotlar gelip ýetdi. Ele häzir yaşlarımızın nikah fırsatlarını ıglan ediyaz. Bunun için hem toymadan hormatlı mıyıkmanını, rayet yağdayının namalarının yalgızı bölümünün cevapkar işgarini, ayna Kakabayvan'ı ulu hormat ile davara mikrofonuna çağırıyoruz. Ulu hormat ile azayip fırsatlarımızda yürütüm. Aynan yol vasılığına bahtiyar yaşamada nikah saadat namaları koğuşurluya merhabanlar. Gurwan jasenem öz sewer ýarym bilen özüme golaýrak çagyrýas. Gurwan. Gurwan çek bäri kelaýym. Ogudan ýaşlar özüme golaýrak çagyrýar. Ýürütüm gözümden alyndan mehmanlar inidem bir täze maşgala emele gelýär. Gurwanza, daý gel. Gel daý gel. Ýürütüm nikah saadatnamalary. Nikahlar oyunun hünermeliyim, ayna Kakabayvan yolu vasılığında nikah saadatnamalary. Ogudan yaşamıda, bahtiyar yaşamıda usurluya. Davara mikrofonuna rayet yağdayının namalarının yalgız bölümünün, yani dilimeden öğren kalşayalı zaksın cevapkar işgari ayna Kakabayvan. Salam hormatly toy gören edeli mehmanlar. Şugun Eşanbayevlaryň maşgalasynda durmuşynyň eň bir ýatyn çykmajak portretlarynyň biri bolan Gurwan Durdy bilen keýiň bagt toy dönýär. Şeýlekem şunu toýga gatnaşýan mehmanlaryň şaýatly etmeginde ýaşlarymyzyň nikaha baglanşmak namyýatyny dawaraly ýagdaýda baglanşmana ruhsat edin. Hormatly Eşanbayev Gurwan Durdy Arazmuradowyç. Türkmenistan'ın Maşala Kodeksinin 18. maddeden talaplanan layıklıkta şu pırsat yanınızda duran Araz Durdy we keýgi kanuny ömür yan yoldaşmaz höküminde kabul etmeni razı mısınız? Hormatly Araz Durdy we keýgi kakşyny. Türkmenistan'ın Maşala Kodeksinin 18. maddeden talaplanan layıklıkta şu pırsat yanınızda duran Eşanbayev Gurwan Durdyny kanuny ömür yan yoldaşmaz höküminde kabul etmeni razı mısınız? Eger razı bolsaňyz, döwlet resmi namaty bolan nikaha baglanşmak namyýatyny öz gollaryňyzy çekip bilersiňiz. Mendelsonyň meşhur nikah masy ýeni bir ýola ogudan ýaşlaryň ak batynyň şanyny ýanglanýar. Webeden gözümden adynda bir karar döwletimizde täze bir bagtyar maşgalaň bunyady goýulýar. Gurwan keýi Kurýar maşgalaňyň bunyady berkden bolsun. Ogluňyz gyýdyňyz kän bolsun. Eşanbayevlaryň asragymydan awraýy mertebesine mertebe goşup perzentleri terbiýelep ýetirmekdigini tüýsüreňizden dilek edýäs. Hemme mehmanlar el çarpyp ýaşlary gutlaýarlar. Hormatly Raýat Eşanbayev Gurwan Durdy Arazmuradowyç hemde Araz Durdy we keýi kakşyny. Siz Türkmenistan'ın Maşala Kodeksinin 19. maddesin layıklıkta şu günden başlap kanuny er ayal deyip ıglan edýän bagtly bolan. Berekella, soğunyň satar salýar mehmanlar ýürüde ýaşamadan ak bagtynyň şanyna. Ine ýaşlarymyz birege nikah döklerini takyp nikahlaryny ýene bir ýola berkidýärler. Ini ajaýyp bir dottamda döwran, nikah halkalar amma. Ýürütüm, Gurwanzanyň mehman dogany, gymmaty bir aýratyny taşagyrýar taramyda.
Ulu hormat bilen bir agarda ulangudayım diýan etseňiz ondan soň bolsam, oňdan ýaşamydan nikah halkalaryň nikah toýda oturýar usulýa. Gelece bagty bolma, salamatyna nikah ýokotma. Berekela tuğrama, arda ulangud hatyly bolsun. Ine de mehribanlarym oňdan ýaşamda, ödümden adından nikah halkalary nikah toýda oturýar usulýa. Durmuş toýy, nikah toýy, näçe saatlyk bar tenne. Güllösen, yaynasen, yine hat köpen. Her näçe edýär bolsaňam, insan başyna ýekede diýilýär, toýlama. Toýanza toýlama, söýüň gül täk nikahyny ýeketek bolsun. Agdy durmuşarda bolýar, oňdan ýaşamda. Oňdan ýaşam, oňdan söýüň. Söýüp ýaşam. O kadar fırsatda ine edil ýaňja biziň gözümizin anyny dören maşgalanyň şanyna ýene bir ýoly owadan söýgü aýdym ýanglanýa, nikaza bul aýdym kim ýerine ýetirýär? Türkmenistanyň at kadaryn artaýsy, biziňem sidiňem söýüp dinleýän aýdym seňiz Perwan Xanmuradow biziň aramyzda mehribanlar çapak salyp gollaýasmy? Ýürüýte ýaşamyny söýün bir owadan söýgü aýdym ýanglanýa mehribanlar. Gurbaja, söýüň tatyny görmek istäýäsizmi? Oturmaly. Adamlar giýçäwşi işlerini açyk bolsun. Şu gün tuwalamyna bir pirli mekanyna iki tane ýaşuwanyň başlatyşy. Gurbajan toýlan gutly bolsun dost. Gelimiz bilen bagtly bolun, Allahdan bagtyňyz açyk bolsun. Bizem şu günne dostum toýuny bererlik geldik, janyňyz sag bolsun, toýun kän bolsun. Ogluň ýygyň kän bolsun, köpelip köl bolun. Owa. Dost ýürüýte seň şanyňa Bağıt tansy, söýüp aýdymy. Hemmeler ýaşlar bolupdylar, haýyş edýär. Ýaşlarymyz şuň söýüp tansy. Oňdan ýaşlar was satyna sarýa. Canım alýar, gara gözlerim, gözleşeýli bu Canım alýar, şirin sözlüm, sözleşeýli bu gece. Canım alýar, kara gözlüm, gözleşeýli bu gece. Canım alýar, şirin sözlüm, sözleşeýli bu gece. Şöyle bu gece, sargana saçlarım lelen. Şöyle bu gece, şöyle bu gece, komşulara çıkardım sen, kıyalap imlep gözü. Men ayta bilmem varlım, sana olsun sevdim. Komşulara çıkardım sen, kıyalap imlep gözü. Men ayta bilmem varlım, sana olsun sevdim. Sargana saçlarım lelen, şöyle bu gece. Sargana saçlarım lelen, şöyle bu gece.
toylan kutlu olsun. Baktı bolun. Ay bugün. Şimdi masa toyun mihmanların hemen tanıtmadan şamına gelsin. Ovadan aydınlar. Tay bugün. Sana men diyebilmem tenha oyup bitmemeli. Çünkü sensiz bana dünya ne gerektir. Görebilmeliyim her kime memnetmemeli. Seni bana sevdiren ah bu yürektir. Memnetme
Мужчинс, конечно, новая медиа. Высокая. Епа! Yaşar yaşar için yerite. Ley. İşler.
Yaşarmak için yer eti, tansavarın aydınlar. Kurbancan yine bir yola toyun kutlu bolsun da. Oğudan söylüyorum. Degli. Görünülmez seni, bir adamda akıl huşum ilan ettim aynayı. Duygu'nu sayınladım, seni perida, yüreğimi ilan edin aynayı. Görünülmez seni, bir adamda akıl huşum ilan edin aynayı. Duygu'nu sayınladım, seni perida, yüreğimi ilan edin aynayı. Aynayı, aynayı. Gerçeğim aynayı. Gerçeğim aynayı. Seni sevdim, ben kıydım, donunu ben aynayı. Aynayı, aynayı. Gerçeğim aynayı. Gerçeğim aynayı. Vahid tekarım aynayı. Yaşarı yola şıklar, yaşarı yazılma. Ay bu. Vay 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 vay. Ey şanırım benim, yorsun kim bunu? Arasında saylan yazan ay bolu. Ak yüründü ben, aşını ay bolu. Yüreğimi ilan edin aynayı. Paydaşlarım beni, doğrusun kim bolu. Arasında saylan yazan ay bolu. Ak yüründü ben, aşını ay bolu. Yüreğimi ilan edin aynayı. Aynayı, aynayı. Gerçeğim aynayı. Gerçeğim aynayı. Seni sevdim, ben kaydım, onu ben aynayı. Aynayı, aynayı. Gerçeğim aynayı. Gerçeğim aynayı. Vakit tutar, hem akşama. Alkaç, devran, alkaç.
görürüm seni, istemem görürüm seni. Ayılın ayasına yukunda görürüm seni. Vay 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 bu gala, bu gala, bu gala daşlı gala, cıngıllı daşlı gala. Korkurum gelmiyorsan gözlerim yaşlı gala. Bu gala daşlı gala, cıngıllı daşlı gala. Korkurum yar gelmeyin gözlerim. Bulak başı tuz olan, üstü dolu kız olan. Eğil desmalım götür, hem götür sensiz olan. Bulak başı tuz olan, üstü dolu kız olan. Eğil desmalım götür, hem götür sensiz olan. Ay bu gala, bu gala, bu gala daşlı gala, cıngıllı daşlı gala. Korkurum yer gelmeyin, gözlerim yaşlı gala. Bu gala daşlı gala, cıngıllı daşlı gala. Korkurum gelmeyesen gözlerim. Sağ ol Esra, eyvah. Gel bize, yaşa bize, ay bana gel bize. Yaşa bize, bana gel bize. Yaşa bize, ay bana gel bize. Kalbimi dindir, sana sözüm var, naz kız eyleme. Görüşeyim, çıkıyor bize ay bana gel bize. Gözüm yolladı, şaha yolladı. Çıkıyor bize ay bana gel bize. Gözüm yolladı, şaha yolladı. Çıkıyor bize, bana gel bize. Çıkıyor bize ay bana gel bize. Çıkıyor bize, bana gel bize. Çıkıyor bize ay bana gel bize. Canım ne var? Toy, toy. Kalbimi dindir, sana sözüm var, naz kız eyleme. Gel görüşeyim, çıkıyor bize ay